yaşlar taat ediyorlar. Devran Nureya. Bak oğlum. Oğlan yaşa. Bu akşam katı tesirli salkın şemalı üsyar. Senin bu nurana keşfin kursağıma yerleşer. Bugün gelin toy köyünün juda sana yaraşyar. Aşık sana sevgili bugün sana karaşyar. Sen yaşamağıma sebebim oğudun durmuşum ey bebenim. Sen men tanrımdan dilenim asmannak ayedenim. Sen yaşamağım en sebebim oğudun durmuşum ey bebenim. Sen men tanrımdan dilenim asmannak ayedenim. Mehribanlar şu gün ertiri kaytaranmaz. Şoň üçinem dünýäni unutup tans edelim. Meşgul Devran Nureyev dowam edýär. Hemme mehribanlar üçin. Assalamu alaykum mehriban adamlar hemmäňizi. Şu ajaýyp toýlaryny hoş gördük. Toýlar gutly bolsun. Ýaşamal Mehmet Turduhumay bagtly bolun. Bagtly ýaşaň owadan ýaşaň bagtly ýaşaň. Ine mehribanlar tandyşar ýan. Hemme jamy tans edelim şatdan alın. Toylar gutly. Mübarek bolsun. 1 2 3 Bring the action. مايك مشاريك بفكر فيك لكن لا خدك كده لا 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 سوبر ¿Un qué? Dame un